Assalamu alaykum Türkmenova teleýiliminiň gadyrly müştaklary. Halkara parakatçylyk we ananşmak ýylynda Gahryman arkadagyly Gahryman serdarymyzyň saýasynda biz siziň her biriňize bagtly pursatlar ardy edýär. Oý Gahryman arkadagyly Gahryman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri dok tutýan tutumly işleri kemişe rowajar. Bizem Türkmenova teleýiliminiň dörejilik toplary şeýle-de Türkmenistanyň magşumlaryna ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher geňeşinden biledikde bize wagtyny gepleşmeden ýene bir täze sizin üçin taýýarladyk. Biziň gepleşmeden bu gede kysanyň mihmany kimdir öýdäňiz? Dünýäni söýmedim, beýül berdim almadım. Bu dünýäde senden başga meni öňäni söýmedim. Başlalyň, kuş tepemene başlalyň. Türkmen ilim toy tutýar, beýüllerimizi hoşlalyň. Elbette yaş zeki naydımçıyımız Muhammed Meredow. Rahvan illaşar edip tomaşaçılar sizin tomaş etmeňizde biz bize wagtyň gepleşmede başlaýar. Muhammed Dewlet Arslan ilkler gepleşmede hoş gördük. Sağ olun hocan apes. Gepleşmege çağıran üçin. Biz yaş aýdymçylara şular ýaly owadan sahnalarda zekinimizi açyp görkezmäge uly mümkinçilikler ötüp berýän. Gahryman arkadaly Gahryman serdarymyza köp sağ bolsun diýär. Oýlan janlary sağ bolsun. Ömürler uzak bolsun, tutýan tutumly işler mundan meýläkim rowaj alsyn. Muhammed, indi gepleşmemiň başynda gepleşmemiň şerti bilen bir tanıştyraýyn ýigitlerim. Gepleşmemizde bir näçe sowal jogaplar bolar, halk parçasyndan tymsal okar, tymsala tesir berersiň, onuň sırly sanlygymyz bar, sanlygyň içinde gyrykly pursatlar bar. Onuň ýene-de goşgyny heňe salmak sahypamyz bar. Ara gepleşigi bileje alyp çykmaly. Onu seni Muhammed taýyn bolsaň, sadan ýigitlerim taýyn bolsa, tomaşaçylarym bize tomaşa edip oturan bolsalar gelin edi dilleşer gepleşmemiň ilkinji sahypasyna başlaýas. Muhammed, gepleşmemiň ilkinji sahypasy halk parçasyndan tymsal. Eger halk parçasyndan bir tymsal okap beren, tymsaly sen dinlersiň ünsülje, tymsaly özüňçe tesbir edersiň. Onu dinle ünsülje, ähwani illeşer, sen ünsülje dinleň. Juda bir görmegi kişi bar eken. Ol özüniň owadanlygyna buýsanyp barha bopbamsylyşypdyr. Töweregindäki adamlar bolsa ondan çetleşmäne başlapdyr. Bir günem hem şun men görmegem bolsam hiç kim men bizme seredan ok diýip bir ýaşy ýeten hojadan sorapdyr. Hoja bolsa oňa gözellik we görmek köňülle bolanyny hakykydyr diýip jogap beripdir. Muhammed, ýene bir ýerde gaýtaraýyn, ünsülje dinle sebäbi sen tesbir etmeli. Juda bir görmegi kişi bar eken, ol özüniň owadanlygyna buýsanyp barha bopbamsylyşypdyr. Töweregindäki adamlar bolsa ondan çetleşmäne başlapdyr. Bir günem hem şun men görmegem bolsam hiç kim men bizme seredan ok diýip bir ýaşy ýeten hojadan sorapdyr. Hoja bolsa oňa gözellik we görmek köňülle bolanyny hakykydyr diýip jogap beripdir. Elbette şu an dinledim da manysy tesbirim men öz düşünjem ýüregimde gelýän pikir ulumsylygyň erbet häsiýetdigini esbärligim o häsiýetdigini düşündirjek bolar. Kysgaça jogap bereňler. Dogry, jogabyň golleýär. Onda ýakwany illeşler edi tomaşaçylar gelin gepleşmek şu ýerine ilkinji sahypadan soň Muhammed Meredowyň ýerine etdirmäne sizin üçin bir ajaýyp aýdym ýaňlanýar dinle, deň janyň tomaşa ediň. Oturup oýlanyň köp zatlar hakda. Kän zatlar diňimden geçen ekel. Düşünüp başladym kimin kimdigini. Iň gerekli insan ejem ekeli. Yaşlığından ak çekip huşun alların izim ululum son kan çekip dişin alların izim kıysana düzgülüp beni alların izim manlayında iyi de var geçmiş yılların izim ağlarımda hikaye aydık güllerin izim kıysana düzgülüp beni alların izim
izin Manglayında iyide var geçmiş yılların izin Barın ödüne artırdın Komşimda katnaşak Yolu ödün altırdın Yeni ağrı güldü mektede Ödün iltü kaydardın Ödün iltüye kaydardın Düşesim günüş bulayım Mehrim soydurun izim Ağlanımda hikaye Aydıp güllerin izim Ey ağır günü mektebe Ağır günü mektebe Ödün iltip kaydırdın Ödün iltipe kaydırdın Ağlanımda hikaye Aydıp güllerin izim Manglayında iyide var geçmiş yılların izin Baktın bağ koyun Yıla baktın ey bağ koyun Sütlü sığır sakladın Kaymak yedirdin ayın Kıyın salıp da mektebe Ağır günü mektebe Ödün iltü kaydırdın Ödün iltüye kaydırdın Ağlanımda hikaye Aydıp güllerin izin Ağlanımda hikaye Aydıp güllerin izin Ey manglayına İyide var Geçmiş yılların izin Rahman ilişler gelingen bolsa, enlik sahipamyza geçýär. Enlik sahipamyz Muhammed Aydary eline häzir jana diýerler. Muhammed eline SMS okuladyk goşgy. Bir bent goşgy. Şonu gysgaly ýagdaýda ýokman bir studiýa baryp goşgyny heňe tanmalýar. Ýöne şol goşgy bir hiç ýerde aýtmadyk, täze aýdymyň öwüşünde bolmaly. Enne goşgy şeýlere. Rahman ilişler sizem diňläň. Ýerden synladym günüň doguşyn, öýlen synladym onuň ýanyşyn. Akşam synladım onun yaşışın, üçüsem ajap, şeydip doğulsun, şeydip yaşalsın, şeydip yaşalsın. Alıp çıkartma. Hani döwlet. Yeni bir gede okap beren yigitler. Ýerden synladım günüň doğuşyn, öýlen synladım onun ýanyşyn. Akşam synladım onun yaşışın, üçüsem ajap, şeydip doğulsun, şeydip yaşalsın. Şeydip yaşalsın. Ene Muhammed, goşgyny sana geçirýän, gaýtalap bilýän, arkaň öňünden taýynyp görbilýän ýöne, şuny bir täze öwüşgünde heňe salyp ýerine ýetirmeli. Bir konsert, aýdalýa bir toýda da barada. Döwlet näýil bir heň kömek etjek.
uçsam azap şey dip doğulsunlar. Aytalar. Şoňa barýan, öňe şey dip ýaşadyn, şey dip ýaşadyn. Yerden silladım bunun doğuşun, öğlen silladım onun yanışın, akşam silladım onun yaşasın. Üşüsüm azıp şeydip doğulsun, şeydip yaşalsın, şeydip yaşalsın. Üşüsüm azıp şeydip doğulsun, şeydip yaşalsın, şeydip yaşalsın. Muhammed Fikragam bolsa Gülýar bolar. Bolama inni Şahira goşgyň ýerinde düzülip eline SMS soklar. O döwlet şam bilen sadanalan bilen bir täze aýdym ýöretdiň. Nesip bolsun. Kutlayan täze aýdym Sağ ol. toýlarda, bir dawarlarda ýerine ýetirdim. Ähwani illeşir dedi tomaşaçylar gelin gepleşmek şu ýerinde edile ýanky bir ajaýyp aýdymdan biri. Sizin üçin ýanglanýar, diňle, beýin jalyn, ezet alın. Şağlık yıllarımda, şağlık yıllarımda bile büküp oynardım. Ketesini ükülüdüm, kegülüşüp yaynardım. Ketesini ükülüdüm, kegülüşüp yaynardım. Sıyanidim sıymadın, ve evul verdim almadan. Bu dünyada senden başka minirmeni sıymadım. Sıyanidim sıymadım, ve evul verdim almadan. Dünyada senden başka minirmeni sıymadım. Aylanıp 10 yıl dolly, aylanıp 10 yıl dolly, yaşım 17'de vardı. Cemalına hayran olup kalbim duymadan dolly. Cemalına hayran olup kalbim duymadan dolly. Sıyanidim sıymadım, devul verdim almadan. Bu dünyada senden başka minirmeni sıymadım. Sıyanidim sıymadım, devul verdim almadan. Bu dünyada senden başka minirmeni sıymadım. Sıyanidim sıymadım, devul verdim almadan. Bu dünyada senden başka minirmeni sıymadım. Sıyanidim sıymadım, devul verdim almadan. Bu dünyada senden başka minirmeni sıymadım. Minirmeni sıymadım, gülgidi sıymadım. Minirmeni sıymadım, gülgidi sıymadım. Aşkımadın bağına, bağına, aşkımadın bağına.
Aşık oğlanın çekmezin nari, benim baltım olup giltine beni. Aşık oğlanın çekmezin nari, benim baltım olup gile beni. Sevdin yarın gel yar, yürüyüşümü bil yar. Bakışı canım al yar, aşka vadın bağına, bağına, aşka vadın bağına. Sevdin yarın gel yar, yürüyüşümü bil yar. Bakışı canım al yar, aşka vadın bağına, bağına, gözlerimin bağına. Seni oyun neler düşünün şoma, seni görsem iyi da kayda dilemem. Seni oyun neler düşünün şoma, seni görsem iyi da kayda dilemem. Yan yanın odama aman yerim, yan yanın odama aman yerim. Yüreğimin sevdim kayda dilemem. Seni görsem iyi da kayda dilemem. Yüreğimin sevdim kayda dilemem. Seni görsem iyi da kayda dilemem. Bir kere vardım seni sonra senin yüzünden, oğudun sen sanam kendini yüzünden. Vardım seni sonra senin yüzünden, oğudun sen sanam kendini yüzünden. Yan yanın odama anan yerim, yan yanın odama anan yerim. Yüreğimin sevdim ayda dilemem. Seni görsem iyi da kayda dilemem. Yüreğimin sevdim ayda dilemem. Seni görsem iyi da kayda dilemem. Bir kere yan yanın odama anan yerim, yan yanın odama anan yerim. Yüreğimin sevdim ayda dilemem. Seni görsem iyi da kayda dilemem. Yüreğimin sevdim ayda dilemem. Seni görsem iyi da kayda dilemem. Merhaban ileşler, gelin inni, inniki sahipamıda geçeceğiz. Inniki sahipamız sarılı sandık sahipası. Muhammed ine, bizim şahide elimizde bak sarılı sandık var, küçücük. Sandığın içinde 3 sandık kat var. Katın içinin her birine bardak yazık. Birine soğut senki, beyleksine söz senin, üçüncüsüne canette arma değil. Bu söz var. Nedir sandığı açacağız, onun sandığın içinden öğren hayfın burada bir çıkıp alay kağıdan. Tayin mi? Tayin. Ondan yaklandan sandığı açacağız. Yine de 3 tane kağıdan. Sayla. Egon, şu ortak izaylan. Anondan Meşgulen mi? açar. Soğuk senki diye. Soğut senki? Aa, Anı görelim. ne? Ay, tuvaleme. Neyse ben ama uçlukken. Göreyim mi? Lehran illeşler. Bu gepleşe gelip yokman soğut size gitmek bolunok değil yani. Soğut
tenki diýen ýadyga çykdy. Gelin adı gepleşiň şu ýerine Muhammed. Görýärdi, ene bir de wagdyran gepleşiňi dörejik toparynyň anyndan saňa şeýlerek sowgat gowşurýar. Ene Muhammed türkmeniň bir milli buýsanjy ahalteke gamışguluk bir edewgeden bir owadan suwada saňa sowgat berýärdi gepleşiňiň adyndan. Sağ olun. Yo netiben güýçli ekenne ýa-ni kagdan çykdy hawa. Sağ olun, minnettar. Hemişe öýümizde ojamyzda dursun, bedäp dursun. Sağ olun. Ona edit tamaşaçylar gelin, şeýle ajaýyp sirli sanlyk sowgat pursatdan soň bolsa Muhammed Meredowyň ýerine ýetirmegine ýene bir ajaýyp aýdym sizin üçin ýangan. Diňläň, deýin çalyn, bedäp çalyn. Deli köňlüme soza gelýär. Garip köňlüme soza gelýär. Dilli bize geldi uran biri. Hey dilli bize geldi uran biri. Hey bize bir hoş haber Yiterin ay Garip köňlüm josal bibi Gözüm düştü gel gözläp turdim Ey qoğlanım gelip önedirdim Ey şifamul gelip önedirdim Ey dünyada köp gödül gör Sinim sana düşey bibi Hey ay bibi Zar bibi Basın ekenler kavgası Ey basın ekenler kavgası Ey mevzuran asın deviyatı Gelip bastın sazını Aşıksan gel sevsin bari Ey bağlı bitin gel almanarım Hey bağlı bitin gel ekmen arım Ey sevminin bir sevminin yok kavrarım
dip baştan sazır ey ay bire al bire Edi tomoşaçylar, egerde siz bir tawadyna gepleşmede tomoşa edýän bolsaňyz, biz sowal-jogap sahypamyza geçýäs. Sowal-jogap sahypamyzda şeýleler sowal bilen Muhammed öýrenýär. Muhammed. Sungatda tejribeňizi artdyrmakda ulanýan usullaryňyz bardy aýtsaňyz. Sungatda tejribeni arttırmak usulü. Owa. Näme ulanýan birden? Ine toy bayramlarda haydim aýdarsan. Mysal üçin toy başlap da toy bayram gutorýança öýjükli telefonumda ses ýazgymy işletip goýan. Ondan Şonu toy sowlansoň ertesi güni dinläp görýän. Onun bir ýerine aýdyp duran aýdym bitip durqa, şonu düzeltmeli ýa-da ýene bir da goşmaly, şeýdip özgertmeli, tejribemi arttyrýan her toyda goýan. görýän, dogry näme tuwalan. Egerde siz dünýä sahnasyna çykyş etmeli bolsaňyz, öz repertuaryňyzdan haýsy aýdymy aýdardyňyz? Elbette hojana pes Türkmen halk aýdymyzyň bir owadan içinden bir görünüp saýlanýan halk aýdymlaryndan birini aýdardym. Hasam bir don bilen Türkmen telpön geýta. Öz millilik eşigim bilen milliligim okup, aýdymyň bilen milliligim okup, şu Türkmen maýdagymyza bir alypmana pasyrdatmak. Sahna çykanda hana hakyky Türkmen ýigidi aýdymçysy sahnada aýdym aýtjak bolýar diýerler. Dogry, jogabyň golleýär. Indi öýde, ýolda, ulagda öz aýdymlaryňyzy açyp dinleýän, amma ýa nähil duýgular başdan geçirýän. Ulagda dinleýän, Ulagda. Olam ýanky aglap geçmedi ýaly. Tejribe üçin dinleýän. Hem öz aýdymyň özüm galamalla. Dogry. Dergede sahna çykýanyda, ana toy sahnasyna, ýa bolmasa bayramçylyk sahnada çykanýanda näil duýgular başdan geçir? Adar aýdym aýtmaly başlamaly diýeňdir. Elbette Ya sahna çykmakanda ýam şu duýgu geçip diýämi? sahna çykanda bir ilki bilen geçen duýgy bir özüň adar aýdym aýtmaly. Çala tolgunlurýan ýaly bolýar, ýöne öwrenşik gitýän. Ýene şeýler çykyp, Türkmen halkymyz öňümizde garaşyp otur bir aýdyma, saňa jan köýlük edip dinleýär. Ilki bilen ýurdumyzda şolar ýaly toýgyň kändigine buýsandyrýar sahna çykanda. Onu epesi tuwalyna ähli halkam Jemleşip agzy birlikde bir supra jem bolýany görmek, ine şol duýgusy duýgular. O duýgular bilen sahnada çykyş edýän. Şoňa buýsanlam owadan aýdym aýdýan. Onda gel gepleşiň şu ýerine bir o duýgular bilen, bir buýsançlar bilen, owadan aýdymlar bilen gepleşime dowam edäýli. Başdyna. Rahmanylar, gepleşimizde iň gowy aýdymlary dinlemek siz bilen, gepleşimizde biz awaz bilen. Söylep, yeline sana varıl
Alıp yolum yakınat Yeşilimi boyunin Yardım başım sarara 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 Füyüşüne boyunumin Füymüşüne umana Hakiki yar geridir Yar gönlüne yarara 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 Uğrunda binni hassa Yedi der nedir tanır Tedürme gelinle Giley billey karara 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 Ey karara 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 Edi dilleşler, ene Türkmen tele ilminde biz owadyran gepleşimizin bu ýerki sanada tomoşa etdiňiz gepleşimiz ahyrlap barýar gepleşimizin ahyryna aýdymçy gidimiz Muhammed Miredov sadany ýetlenmez döwlede arsana emmäňde ýetler köp sag bolsun aýdýan. Soňra däriminde üstünliki emraňyz bolsun toýlarda, dawarlarda bir aýdýan aýdymlaňyz, çalýan sadlaňyz belentden belent ýanmasyn. Sağ olun hoca Nefes. Hoca Nefes yine oraya sağ olun. Gepleşime çağıran için. Aydan aydımlarımız, tomusaçlarımızdan goğundan turanlar deyip umid ediyaz. Elbetde. Biz yaş aydımçılara ulu mümkünçülükleri öğretip beren kahraman arkadağımız, arkadağı kahraman serdağımız, canlar sağ olsun, ömürler uzak olsun. İyili urt bakvikli alıp baren işleri elmide ama rovaşlığa beslensin. Köp sag bol Muhammed. Mehriban illäşler, edi tomoşaçylar, biz owadyran gepleşimizin ahyryna aýdymçy gidimiz Muhammed Miredowyň ýerine ýetirmeginde UNESCO-nyň maddedäl medeni mirasynyň sanawyna giren puşdetli aýdymy biljemler. Gepleşimiň ahyryna biziň keri birimize ýene bir ýola Rahman arkadağymyň arkadagy Kahraman serdağymyz saýasynda bagty protokoli arzu edýär. Medeniýet synody işgärlerine şolar ýaly uly mümkinçilikler döredip berýän türkmen halkynyň milli lideri Kahraman arkadagy Kahraman serdağymyza şäkdir alkışlar aýdýar. Oy olaryň janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutmaly işleri hemişe rowaz bolsun. Türkmen wady tele ýerinde biz owadyran gepleşimizin ýene sanlaryna, täze sanlaryna görüşýänçä hoş sag bolun. Ey ilahu amin ilahu amin ey Türkmen ilim toy tut yani toydan mutlu olsun ey ilahu amin amin ay ale yalle canım canalli yizalar bana yarağın il kurbanalli başlalin kuş tepemene başlalin Türkmen ilim toy tut yar Öwüllerimizi hoşlalin başlalin kuş tepemene başlalin Türkmen halkın toy tut yar Öwüllerimizi hoşlalin ay ale yalle canım canalli yizalar bana yarağın il kurbanalli ey udin köşeler Hala kiseler Bıydı halana derim Ey mehriban iseler Udin köşeler Hali hala
yok yaşa Kulun otuma karpamar Dağıl bir arkam var Bizi batı yar gel Arkadan sirdarım yok yaşa Ay Ali Ali Canım can Ali İyi canlar bana yarar Bir kurban Ali Ay Ali Ali Canım can Ali İyi canlar bana yarar Bir kurban Ali İnsan ahiri okudun nefret ahiri İnsan ahiri baye okudun nefret ahiri Şunun dili otur yaley Kuştettiğinin ahiri Şunun dili otur yal baye Kuştettiğinin ahiri Ay Ali Ali Canım can Ali İyi canlar bana yarar Dil kurban Ali Ay Ali Ali Canım can Ali İyi canlar